Ya şu ulurak bir ildeçimiz gurrun yani yakınlarda. Bular entek çağa kan oğullarına yani Rus bular gelýän eken her wagtdan bir. Soň çağlar hem üýt köşük adam gören ýaldaşyny üşýän eken bular hem şonuň içinde. Şu çağlaryň içinde üşýän ekenler. Soň oşo taýda bir zatlar diýip o çağlaryň başyna sypaýan eken. Soň owa ulalandan soň şo ýaşuly belli bir ýaşa gelip rusçanam öwrenip başlandan soň düşünüpdir. Şol wagt şolara ýanky başyny sypap, siz kiçijek baranlar diýip men rusçalap dön aýtmaýyn. Siz kiçijek baranlar tezden ulu baran bolýaňyz diýýän eken. Şonda şo wagtam haýran galypdyr. Indi şu raýatly mesele gozgalandan bäri ýadyna düşüp hasam haýranlyk içinde diýin aýtdy. Ýaşuly ýyldaşymyz. Eee, Kardeşler şeylerek bir tarihimiz var. Gaty ajy, kemsilici, barlygymyz bilen ýokluğumuz ikisiden gynansak da şu wagt. Bar bolmak üçin hereket etmelidir. Hereket etdikçe de bar bolýansyňdyr. Bizim şu taýdaky guruju mejlisdäki berýän nemämizem, göreşmizem şol sebäplidir. Biz bu taýda ýuwaş-ýuwaşdan bize ziýan berýän zatlary aýryp we bize peýda berjek zatlara gurup ýa-da dikeldip gitmekçidir. Guruju mejlisiň manysy hem şoldur, gurýandyr täze Türkmenistany. Kardeşler, indiki ýygnaşykda